Assalamu alaikum Turkmenportal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Bugün biz size köpüýümizden bilýän, köpüýümizden az ekenini meşgullanýan zadymyz barada gurrun bereriz. Onu halaýarlarken, halamaýarlar azatlar. Ol toýlaň, bayramlaň, aýdym sazlaň esasy bedegi we hemrasy. Men elbetde nämenin gurrun edýän bilşiňiz ýaly tansyň. Bugün biz size tanys hakyna gurrun bereriz mehribanlar. Tanys bu iň gadymy hem iň ajaýyp sungatlaryň biri. Tanys biziň bedenimiziň gural hökmünde çykyş edýän ýeketäk sungaty. Sada görünmeýän tanys diýerler. Tanysy bolsa sessiz zat. Olar bir-biriniň üstüni ýetirip durýar. Ýoksa da tanys nereden gelip çykýar? Ol haçan döräpdir? Tanysyň nähili görnüşleri bar? Ene şu sowalyň jogaby şu gepleşigimiziň şuň kysanyna we başlaýar. Biziň bilýän tanys diýen sözümiz Ruslan tanits, ingilisleň bolsa dance sözünden gelip çykýar elbetde. Hemmesi bir-birine meňzeş. Olaryň hemmesi öz göz başyny Germaniýadan alyp gaýdy. Hemmesi nemis dilindäki tanz diýen sözünden gelip çykýanlar. Muň ýyllyklaryň dowamyna adamlar tansyň üstü bilen öz durmuşynyňky iň esasy wakalary açyp görkezýän ekenler. Adam doglandan başlap ulanyny, maşgala bolanyny, hassalap sagalanyny, perdendi bolanyny hemmesiniň şanyna tans edilýär. Gadim zamanlarda tanys hudaýlar bilen adamlaryň gepleşýän dili diýip ataplanýar. Şonuň üçin adamlar gurukçylykda ýagşyň ýağmagyny, tümlükde gün şöklesini, ekrançylykda bol hasyllygy tansyň üstü bilen dileýän ekenler. Gadim adamlaryň tanslary bir näçe günde de çekýän eken. Ýa-da tans edýär-de bir näçe gün. Tanys biziň gündelik durmuşymyzdaky edýän hereketlerimizden ibaret. Tansda da ýörelýär, bökülýär, pırlanylýar, şoňa meňzeş hereketler özüne jemlýär. Ýöne bularyň hemmesi belli bir dipgine, ýagny ritme esaslanýar. Tans her ýurtda her hili öskämilleşipdir. Günnogorda elleriň hereketlerini aýratyn nisberlýän eken. Meselem Hindistan hemimiz bilýär. Günmatarda esasy orun ayaklara nisberlýän eken. Ýewropa ýurtlaryna adamlar ýekelikde däl, ýollaşly, jüwit bolup tans etmegi goýarýan ekenler. Gadim Hindistanyň taryhy tans bilen aýrylmaz baglanyşykla taplanýar. Biziň döwrümizde hindileň esasan iki tansy gelip ýetipdir. Olaryň biri nritta elini köp hereketlendirip, ýöne goýun açmak üçin edilýän tans hem nritya. Bu tans belli bir wakany ýagylmasy riwayaty gurrun berýär. Biziň taryhy çeşmelenmeden nazar salsaňam tansyň türkmeniň taryhyna kökürünü görmek bolýar. Mysal üçin antik döwre degişli köýnüni soýgalatyna ýüze çykarylan gap-gaşlarda döwre gurap, el çarpyp tanys edýän adamlaryň keşipleri şekillendirildi. Alman maglumatlarda 1055-nji ýylda Beýik Seljuk döwletiniň sultany Togrul Bagdatda garşylanyş dawaratykda Abu Faraj Egan Grigori Bar Erbeýiň ýazgylaryna şeýle diýdi. Sultan Togrul Bagdada halifin köşkününe garşylananna Türkmen ýigitleri halk aýdymlaryny aýdyp, sadyň şowkunyna ilk bir diýdini epip oturup şowkully el çarpdylar. Soňra bolsa çalatyllyk bilen ýerinden turup parlaya aýlanyp tans etdiler. Ýaponiýa, Hytaý ýaly Aziýa döwletlerini de tans gadim döwürlerden bäri kämilleşip gelýär. Başda bu soňga däp desturlaryň bir bölegi eken, soň ýuwaş-ýuwaşdan göwün açmagyň bir usulyny öwrülip gitdi. Gadim Grekiýada hemme kişi tans edipdir. Daýhallardan başlap Sokrata çenli. Gadim Grekleriň jemi 200-den gowrak tansy bolupdyr diýip ataplanýar. Ýöne ol tansylaryň köpsi lezzet almak üçin näle esasan tomoşaçylar üçin niýetlenipdir. Gadim Misirde de tans sungaty ösüpdir. Muňa bolsa piramidalarda çekilen suratlar, taryhy ýadygarlyklar şaýatlyk edýär. Misirde hiç bir bayramçylyk tansyz geçirilmändir. Olaryň diline tans sözi şatlanmak, joşmak diýen sözleri manydaş bolupdyr. Orta asyrlarda Ýewropada esasan döwre gurap tans edýän ekenler. Tans edýärler el tutuşup aýaklaryny çepe, saga, deň basyp hereket getirýän ekenler. Ýewropada ilkinji tans akademiyasy 1661-nji ýylda Parijde açylypdyr. Şol wagt koreograf, ýagny tans muallim wezipesem döräpdir. Onu açan Fransiýanyň karoly Ludwig XIV bolupdyr. Karoluň özi tansyň aşygy eken. 16-17-nji asyrda tans sungatynyň aňyrbaş nusgasy menuet eken. Tansyň taryhyny öwrenjiler ony şalan tansy hem tanslaryň şahy diýip ataplanýan ekenler. Şol döwürler ýokary gatlaklanan adamlar, ýagny aristokratlar menueti gowy edip bilýän adam hemme tansam gowy edýänler diýip atap edýän ekenler. Tans etmegiň sportyň bir görünüşine öwrülmegine 20-nji asyrda Fransiýanyň telekeçileri sebäp bolupdyr. Olar tans meýdançalaryna bätleşikler gurnamak bilen häzirki zaman tans sportynyň düýbün tutujulardyr. Tans etmek boýunça ilkinji resmi däl dünýä çempionaty 1909-njy ýylda Parijde geçirildi. Tans sporty tansyň 10 sany görünüşini özüne jemleýär.
Olaryň beşisi Ýewropa tançlary, galan beşisi bolsa Latin Amerikanyň tançlarydyr. Ýewropa tançlaryna vals, tango, Vena valsi, hayal foxtrot hem quick step deýişilir. Latin Amerikasynyň tançlarynyň düzüminde bolsa samba, cha-cha-cha, rumba, paso-doble, jive hem-de salsa gelýär. Ýarışdaky saatlar anyk ritmler bilen tapaplanyp 1,5-2 minut dowam edýär. Saatyň ýanglanyp duran wagty tanççylar bar hukuklaryny görkezip, ýokary netijeni görkezmäge tiýinişmeli. Berilen wagt tamamlanandan soňra emin agalar türgelleriň tezligine, hereketleriniň sağlaşygyna, ritme girişine, onu saklaýyşyna, garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykaýanyna da olaryň özlerini dogry alyp barşyna ýa-ni improvizasiýasyna baha berýärler. Siz telekeçi, önümü öndürýäňiz, ýa-da hyzmat berýäňiz. İşte üstünlük kazanmak üçin size näme gerek? Elbette mahabat. Ol siziň brendingiziň tanalmagyna kömek eder. Mahabatlar dürli bolýar. Olaň içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatdyr. Dünýäniň islenip günjeginde adamlar internetiň üstü bilen siziň mahabatyňyzy görüp bilerler. Turkmenportalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur ýepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän ýepleşiňizde goýular. Turkmenportal netijeli mahabat platformasy. Sport tançlary tanççydan fiziki taýýarlygy, çydamlılıgy, çalasyllygy hem-de çigeligi talap edýär. Bulaň üstüne tanççylaryň artistik häsiýetleri bar bolsa, ony elbetde ýeňişe bir ädim ýakynlatýar. Tansyň täsirligine tanççylaryň giremi, egin eşikleri hem-de ýörüýte tans etmek üçin niýetlenen aýakaplarym öz täsirini değişiklikde ýetirýär. Ýerňizinde tans sportu gün-günden uly meşhurlyga eýe bolýar. Sportuň bu görnüşiniň gerimini giňeltmek maksady bilen 1957-nji ýylda bütün dünýä tans sportunyň federasiýasy, ýani World Dance Sport Federation döräpdir. Gelin indi mehriban adamlar, tansylaryň iň meşhur görnüşleri hakkında sportda durup geçelim. Ilkinjisi vals. Tansyň iň meşhur görnüşlerinden biri. Onun adı nemisçe valzer sözünden gelip çıkıyor, yani aylamak diyen manini berýär terjimede. Vals 17-nji asyrda Germaniýada döräpdir, ýöne Austriýanyň Wien şäherinde 18-nji asyrda ören meşhurlukka berýär. Tango. Duyga baýlygy bilen meşhur tans. Bu tans Argentinada döränem bolsa öz göz başyny Afrikadan alyp gaýdy. Dogrymy? Onun adım Afrikan tambo diýip adlandyrylýan depreklerinden gelip çykýar. Tango ýöne bir tans däl. Ol süýgü bilen tapma garşylygyň arasyndaky görüşi. Indi samba, Braziliya samba, tansa çakylyk sözünden gelip çykan samba milli tansy 1950-nji ýyllarda Afrikalılaryň yerli medeniýetini Braziliýa getirmek bilen ýüze çykýar. Soňlugy bilen Brazil medeniýetine ornaşan tans sunugatynyň bu görnüşi bütün dünýäde meşhurlyga eýe boldy. Sambaçylar adatça renkli eýneşikler hem-de kellesinde ullakan çygaty, hoşun ýelekler bilen tapaldy. Samba tanty Rio de Janeiro'da geçirilýän dawarlaryň we festiwallaryň ýetirýär biri boldy. Ispaniýa. İspan tançlary öz duýgучylygy bilen daşam otlar diýerler. Olar adam diliniň aýdyp biljek zatlaryndan has köp zady gurrun bir hakykatyny öňsürýärler. Gaýsy halkyň häsiýetini öwrenesiň gelse ilki onuň tansyny öwrenmelidirler. İspanlar hemişe hemme ýerde tans edýän halk. Bu milletiň bir-birine ütköşük tantlary bar. Fandango, balera. İspanlar fandango oda salya, balera bolsa süýgüden serhoş edýär diýip öldürlerler. İspan tanklarynyň içinde iň meşhur bolsa flamenco'dur. Flamenco ayak hareketlerini, aýdym aýtmagy, el çarpmagy hem-de gary gitara çalmagy öz içine alýar. Tansyň ady bolsa flamba, ýani od, ýalyn diýen latin sözünden gelip çykýar. Bu ad tanysyn ähli mani mazmunyny düşündirýär diýen. Şonuň üçin gyýdylar köplenç bu tansy gyzyl köýnekde ýerine ýetirýärler. Indi hip-hop Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna dören köçe tandy. Hip-hop Amerikanyň medeniýetiniň aýrylmaz bir bölegi bolup durýar. 1970-nji ýyllarda New Yorkyň hem Kaliforniýanyň köçelerine ýerine ýetirilip başlanan tansyň bu görnüşi häzirki wagtda bütün dünýäde tanalýar. Hip-hopdaky elle ýa-da kellede pırlanmak däri onuň esasy aýratyrlygy bolup durýar orda. Endi
step dance, yani adım tansı demegi anlayan. Bu tanı ilk başta Keltler tarafından oylandı. Step 1990-njy ýyllarda ilkinji ýerek teatrda ýerine ýetirilýär. Şondan sonra bu tantyň köpçülikle meşhurlygy artyp, bütün dünýäde tanalyp başlanýar. Bakly ayak zarbalary, hemem çylşyrymly ayak hereketleri tantyň özgörşülligini bilýär. Bharat Natyam Hindi nusgaw tant görnüşlerini iň gadymet hataplanýan Bharat Natyam 1930-njy ýyllarda başlap köpçülige ýaýrap başlaýar. Aýal gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýän tantyň bu görnüşi fazlaşykly el we ayak hereketleri, dillen aýdylýan hekaýaty we hindi medeniýetini canlandyrýar. Bharat Natyam dünýä medeniýetinde nepis tantlaryň bir hökmünde kabul edilýär. Ajdarha tanty, tantymy ýani Hytaý medeniýetinde ajdarha güýjüň, baýlygyň hende şowullygyň nyşana taplanýar. Matadan dikilen ullukan ajdarhanyň aşagyna bukylyp ýerine ýetirilýän bu tant abadançylygyň nyşanyny anlatýar. Tolkun ýaly aýlawly hereketleri bilen aşak betelip ýokary köterilmek tantyň özbolşly aýratyrlygy bolup durýar. Balet. Balerinalar sahnada ýerine ýetirýän bu tanty 1800-nji ýyllardan göz başyna alýar. Ýumşak ayakkably oýnalýan tantyň bu görnüşi nädek lirik häsiýetlilik bilen tapawutlanýar. Balet jüwitleýin ýa-da aýal gyzlar tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ol dünýäde iň meşhur nusgawy tantlaryň biridir. Lezginka. Türkmen toýlarynda uly şowkun şatlyk bilen ýerine ýetirilýän bu tant aslynda Kavkaz daglarynyň halklarynyň milli tanty bolupdyr. Başta lezginka ötüşlüğün tanıtı deyip adlandırılýan eken. Onnaky her hereket nämedir bir zady anladýar. Ya bir güdüň şekilini, ya bolmasa ýaýdan peýkam atmagy görsedýär. Lezginkada aňrabaş ustaçlyk edil balet dahyal aýagyň barmaklarynyň ucuna tanıt etmekden. Türkmen halkynyň iň meşhur tanıty bolsa elbetde meşhur Ykjam'ydy. Başlarına başların, kuşletmene başların, kuşletip bağlanaydım, gönlümü diye hoşların, kuşletip bağlanaydım, gönlümü diye hoşların. Güçlepli tanty Türkmen medeniýetiniň aýrylmaz bir bölegi. Gadym döwürlerden göz açalýan bu tanty häzirki wagtda toy bayramlaryň bedegine urilýär. 2017-nji ýylda UNESCO-nyň adamdadyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girilmegi bilen güçlepliğiniň meşhurlygy has we dünýä ýüzünde artdy. Ine tantyň taryhy, görnüşleri hakda gysgaça aýtdyk. Geliňini onuň adamy edýän täsiri hakda hem anyk maglumatlar bilen paýlaşylar. Tant bilen meşgullanmak sagdan durmuş ýörelgesini alyp barmagyň iň şadyan hemde iň gazykly usuly hataplanýar. Tant islenlik ýaşdaky adamlara laýyk gelýän sportyň görnüşidir. Tant synagyny öwrenjileriň biri adam garran üçin tant etmesini goýanok, tant etmesini üçin garraya tipdelip geçýär. Şoň üçin garramyzdyk bolady. Tant etmek adam bedeniniň saglygyna günden güne näçe täsirler getirýär, paýlaşýar. Ol adamyň myşlasyna hemde bogullaryna täsir edip bedeni berkedýär. Oňurgan dogry ýagdaýda saklanmagyna ýardam edýär. Adamyň ýürüýüşini dogrylaýar. Dem alyş ulgamynyň işini sarlaýar. Kan aýlanşyny güýçlendirmek bilen bedeniň ähli içki agzalaryna kislorodun ýeterlik mukdarda barmagyny üpçün edýär. Vestibulyar aparata täsir edip adamyň deň agramlylyk saklamagyna kömek edýär. Artykmyş kaloriýalar ýakmaga kömek edýär. Bedeniň başarjaglygyny hemde çydamlylygyny ýokarlandyrýar. Adamın garramagyna haýalladýar we şatlygyň garmonyny, ýani endorfini bölüp çykarmagyna tellerlerinde ýardam berýär. Sportun bu görnüşiniň iň gowy tarapy bolsa adam türgelleşiklerden hemişe lezzet alýar. Mähriban ýerleşler, eýik watandaşlar, ine de bugun size tant hakkında bermek isleýän gurrunlardan şulardan ibarat. Bilesiň gelýän gepleşiň bilen bugünkü sany şeýdip tamamlaýar, ýani Turkmenportal elmydamy. Siziň üçin täzeden-täze gydykly gepleşikler taýýarlap durýar. Şonuň üçin ýeni gepleşiklerde görüşýänçe hoş sag bolun.